daşan men müňaşyň söýüp gün gerdenimde daşan men. Ama merasa bahtlı ol, bahtlı yaşa. Ovadan yaşa. Elbette kim? Desan video ile devam ediyor. Tanıyan Dine bize var gönlümde yarayan Yerkenem göz edip karayan Dillerime içi yanayan Terekede doğan Yok Tanıyan Dine bize var gönlümde yarayan Yerkenem göz edip karayan Dillerime içi yanayan Terekede doğan Yer Bize var gönlümde yarayan Yerkenem göz edip karayan Dillerden içi yanayan Terekede doğan Yer Desan video Malası Super
Sağ ol. Söz yok. Numaradin. Sağ ol. Anne. Nerede? Süper. Süper. Elleri yukarıda. Seyret, seyret. Süper. Let's go. Esta interrupción. Disculpen esta interrupción. Disculpen esta interrupción.
Bes. Bes. Mert yigit mert erden hönür, hemem yağtı pellin hönür. Halk dine duran dönür, arka dağlı serdar illi. Mert yigit mert erden hönür, hemem yağtı pellin hönür. Halk dine duran dönür, arka dağlı serdar illi. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Ha! Doğam ata doğam olup, ahırlara rovan olup, pederdi doğumu dolup, arka dağlı serdar illi. Doğam ata doğam olup, ahırlara rovan olup, pederdi doğumu dolup, arka dağlı serdar illi. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Halk dine duran dönür, arka dağlı serdar illi. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Arka dağlı serdarım, ak güllere himayet, devlet kuşu başında, daşın ne beş vilayet. Ha! Doğam ata doğam olup, ahırlara rovan olup,
Tedirdi doğumu dolu arka dağlı serdar yelli Doğamata doğam olup ahırlara rovan olup Tedirdi doğumu dolu arka dağlı serdar yelli Arka dağlı serdarım ak gülleri himayet Devlet kuşu başına Daşın nebeş vilayet Arka dağlı serdarım ak gülleri himayet Devlet kuşu başına Daşın nebeş vilayet Arka dağlı serdarım ak gülleri himayet Devlet kuşu başına Daşın nebeş vilayet Arka dağlı serdarım ak gülleri himayet Devlet kuşu başına Daşın nebeş vilayet Arka dağlı serdarım ak gülleri himayet Devlet kuşu başına Daşın nebeş vilayet Yadadım korkmaktan Yakılımı yitirmekten Doğrusu vefasılıktan Sevip son ilin vermekten Ağlama yeşil gönlüm Gelir senin bir gün dövrüm Bolur bize de övrüm şövrüm Ah bilye yalan şıpani Dokuz dölü geçen bami Sabret, sabret önüm Yeterini geçen vat geçmişti kalsın Yenilin min boloyun olur yenin olsun Arkayın yaşamanı mamay versin Yolum bilin gideyin yakamın koyversin Yeterini geçen vat geçmişti kalsın Yenilin min boloyun olur yenin olsun Arkayın yaşamanı mamay versin Yolum bilin gideyin yakamın koyversin Yadadım korkmaktan Yakılımı yitirmekten Doğrusu vefasılıktan Tüyüp son ilin vermekten Ağlama yeşil gönlüm Gelir senin bir gün dövrüm Bolur bize de övrüm şövrüm Ah bilye yalan şıpani Dokuz dölü geçen bami Sabret, sabret gönlüm Yeterini geçen var geçmişte kalsın Yenilenmin boloyun olur yenin olsun Arkayın yaşamana mamay versin Yolum bilin gideyin yakamdan koyversin Yeterini geçen var geçmişte kalsın Yenilenmin boloyun olur yenin olsun Arkayın yaşamana mamay versin Yolum bileni deyin yakamdan koyversin Yeterin
mi geçigat geçmişti ansın. Yengilin min boloyun olur yengin olsun. Arkayın yaşamanı mağamay versin. Yolun bileni değil, yakanın uyversin. Sen otel yakma beni bollu. Men yatten oluzunu belli. Sevekken bana söymene seni. Gelmenin dinle köreyini. Dodosu eşirmet sen yaman ermet. Meselemi sana bu yüreğimi verme. Dodosum şermet sen yaman ermet. Yöne bir bilzadi men senden emerme. Seni kubaymalı, mehrini yılan aymalı. Sen anan aymalı, dinlemeli. Sen suratımın çekilin, ovadan şekilin. Men yerli sözcük tapılmaz fikirlen. Sen suratımın çekilin, ovadan şekilin. Men yerli sözcük tapılmaz fikirlen. Onda da çok şerbet, sen yaman ermet. Meseleme sana bu yüreğimi verme. Dodacığım şerbet sen yaman ermet. Yöne bir bilzadi men senden emerme. Sen bana aymalı. Assalamu alaikum hurmatly mehmanlar, edid adamlar. Günüňiz hayırlı olsun. Anhaşun hemmeme toyda var ayıgnandyk. Hemmeňiz hoş geldiňiz, sapa geldiňiz, gelen döwlet diýipdirler. Belsiňiz ýaly gahrman arkadağymyzyň, arkadagly serdarmyzyň saýasynda her günüme toylara, bayramlara ulaşýar. Anhada şeýle ajaýyp toylaryň biri bugün Gölbaýyflaryň agdy bir maşgalasynda Döwlet lojanda toylanýar. Akmurad agamy bilen altyn gelejegimiň mehriban prezidentleri Amamurat bilen Çemen özleriniň bagy toylaryny, durmuş toylaryny toylaýarlar. Amamurat bilen Çemene özleriniň iň gowy ardulary bilen biziň meşhur aýdamçymyz Edil Begeldiýew özüniň sazandar topary bilen toyun hyzmatynda iň gowy aýdymlary sahatlary ýürüýte dawaranşana dowam eder. Şeýlede Gölbaýyflaryň agdy bir maşgalasynda toylanýan toy bagtyarlyk döwrümiziň gönüden gönü meyvesi bolana şu ajaýyp Kejebe toy mekanda toylanýar. Kejebe toy mekanda toylanýan dawaranyň her bir ajaýyp portretlerini bolsa ýokary derejeli özüm full HD format bilen enjamlaşdyrylan desan video ýadygärlik ýadga geçirer. Edid adamlar, hormatly mehmanlar, ýene-de az salamdan soňra dawaramyzyň baş gahrmanlary biziň aramda gelip gowuşarlar. Ana şondan soňra şuňky toy toylaýan Bagtyar maşgalanyň hormatlanýan ýaşlaryny sözgede geçirer. Olar hem odan ýaşlaryň tutýan bag toýlaryny gutlap bererler. Edil häzir bolsa dawaratnaşýan hormatlanýan mehmanlaryň şanyna söýgü temasyndan söýgü aýdym saýdary ýanglanýar. Ol aýdym saýdary bolsa biziň meşhur aýdamçymyz Edil Begeldiýew ýerine ýetirýär. Diňleň nede talan.
mulayim Ovudunca mulayim Günüm ayım Ocağımda yılanayım Mehirlice yüzün nuri Yatladır yadı baharı Gözlerim gari Sen bollum ömrüme mani Günüm ayım Oludunca mulayim Günüm ayım Huzurumda yılanayım Karaca gözleri aşık ediyor beni Çalaca yar şey derler ediyor beni Feyulduluğa düştüm sana ken araştım Arzu ettim seni Günüm ayım Odunca mulayim Günüm ayım Kucağımda yılanayım Gözlerine bakıncam seni Delin olurum ben seni İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim Ne olsun daha ne olsun Sen de istersen bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de oğlumuz olsun Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de oğlumuz olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de Gözlerine bakıncam seni Delin olurum ben seni İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim İyi ki de sevmişim seni Sen benim iyilik meleğim Ne olsun daha ne olsun Sen de istersen gülüm olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de oğlumuz olsun Ne olsun daha ne olsun Sen ne istersen gülüm olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de oğlumuz olsun Bana kalırsa bebeğim Bir kız ver de oğlumuz olsun La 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 la
garaşylyan portotlary gelip ýetdi. Da baramydan baş gahrmanlary biziň aramyda barka golalaşýar. Ähli saatlyk şowgun bilen örtürüp garşylaýar. Sowdan ýaşar bagty oturup bagtyar bolsun. Berqarar döwletiň bagtyarlyk döwründe iň bir agdy bir bagtly bagtyar maşgalalaryň biri bolsun. Toylar utulsun, utlun verek bolsun. Ediz begeldi. Örtür ýat mehribanlar. Oğlan yaşamız baktı olsun. Gelin doğallar toymoda baktın dolu yemeğine. Toy toylalin bilbile şovuna idim sadile. Gelin doğallar toymoda baktın dolu yemeğine. Toy toylalin bilbile şovuna idim sadile. Oğlan yaşamız baktı olsun. Bir iki var. Toydur bizi davara, yazılmıştın bahara.
olsun. Elleri yukarıda devam edin. Son ki. Son ki. Oyna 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 bu sana. Gel bir de koşulma. Gel karada durma. Oyna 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 bu sana. Gel bir de koşulma. Adım aydın hünnen bir iki yıl. Minnettar köp tağolam. Toy şoxuna tutsun küren illeri. Şatlanıp gülölüň, açalyň gowun. Bagtyar toy tutyan, bagtly jowany gutlamaklyk üçin ýygnandyk bugün. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, ýaňam belläp geçişimiz ýaly Gölbaýyflaryň agdy bir maşgalasy döwletli ojagy ýene bir ýola bir ajaýyp toýly wasyna betlendi. Onuň hem sebäpkärleri Akmara dağımız bilen altın geleceğimizin mehriban perdentleri Amamrat hemde Semen. Oğudan yaşlar bağıtlı olan, bağıtıyar olan ediz adamlar, hormatlı mehmanlar bilen Türkmen ilimizde bir asırlı qovda yapar. İlki bilen bir hayırlı işe başlanmızda yaşlılarımızın ak patası bilen maşanı yarışonun için davaramızın ilkinci portatlarında şuun ki toy-toylayan bağıtıyar maşgalanın yani Gölbaýyflaryň agdy bir maşgalasynyň hormatlanyň ýaşlarynyň biri bolan baba agamyzy uly hormatlary bilen toy mikrofonda şaýryas ilki bilen bagtyar ýaşlaryň şuňky tutýan bag toýuny gutlap berdiň da mikrofonmaz siziň hyzmatyňyza gelin. Başdyna toýlar utly bolsun. Sağ olaýdyňyz. Ha bizim ýegenimiz Akmara öýüne uly şatlyk, uly tabara. Şunuň sebäpkärleri körhogyny ýörüp toý berip batyr. Şu toy ahli cemaatlar bolup, mehmanlar bolup, dost doganlar bolup hemmemiz toya gatnaşaýyn, hem jemläýin. Şu toy açyk diýip elan edýän. Tag bolun, gatnaşaňyz üçin tag bolun. Minnettar, köp tağolan oğudan arzular hasyl bolsun, şeýle ajaýyp toylar her bir türkmen ojagynda ýygydan ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, ana wata dabaramyzyň ilkinji portretlarynda oğudan ýaşaran şanyna bir ajaýyp oğudan söýgädim ýagnyny ýary soraýdyljak, söýgädim asyna oğudan ýaşary, söýgü tantraşary, dabaratnaşýan klassdaşlary hem de mehribanlary ählejeti, bilelikde goldarlar. Biziň meşhur aýdam çemad, Ediz Begeldiýew oğudan ýaşaran şanyna oğudan söýgädim ýerine ýetirýär. Bagtly bolan, bagtyar bolan, bagtyar ýaşlar toylaryň utly bolsun, gutly bärak bolsun. Ediz Begeldiýew oğudan söýgädim bilen. Canıma ol canım, derdine hıkma
Muhammed el-Adel Muhammed el-Adel Canıma uzana Derdime hıkmana Ama Muratcan bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Ovadan yaşa. Odan yaşlar bağıtlı olan bağıtıyar olun. Akbatın gözbaşı saatlik yoldaşı. Boy toylar ilime baqiyar olsun. Yürekte ündülön arzular bilen bu toylar ilime baqiyar olsun. Asığını mağşuğuna doğuşurup, mağşuğunu asığına qoşurup, bu dünyada dine toyda doğuşurup, boy toylar ilime baqiyar olsun. Odan yaşlar bağıtlı olan bağıtıyar olun, qoç oğullarını da olsun, qolpaq taşacaq qiyidlarını da olsun. Şoların bağıtına qoğanıp yaşamaq, size netibetinde baratnaşıyan ehli mihmalların adından odan yaşlar ödlere niyetlenen bağıtlı olan başında arkayın ornaşı oturmağını ruhsat ederiz. Dabaratnaşıyan ehli mihmallar olsa yine bir yola şuun ki toylayan bağıtıyar maşgılanın adından hoş gördük. Öňüde bar bolan nazır ummatlardan arkayın iwiç oturun, isteğiniz açık olsun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar dabaramyzy owadan arzular bilen dowam edýäs. Ama Muratcanın hormatlanýan dostuny hemde çemen gyýdyň mehriban boýdaşyny, ýagny nikah saýatlaryny toy mikrofonda çağırýas. Oturuň ornaşyň owadan ýaşlar, dabaratnaşýan ähli mehmanlaryň adyndan ruhsat edýäs, bagty bolan bagtyar bolan. Gelin hormatlanýan nikah saýatlary toy gutlaýas, ardy aýdýas. Bagtyar ýaşlaryň şuňky tutýan, bagty öňüňden yüreklerden gaýnap joşýan ajaýyp arzuwlaryny bilen gutlap berseňiz mümkin bolsa. Ama Muratcanı hormatlanýan dosty, çemen gyýdyň mehriban boýdaşy gelin. Gelin hormatlanýan nikah saýatlary. Owadan ýürek arzuwlar bilen toy gutlaýas. Gelin başlayalım. Amancık yeğenim dostum bağıtlı olun. Bağıtlı durmuşda yaşa. Çoram çemen bağıtlı ol. Minnettar owadan arzuwlardan soňra nikah saýatlaryň adyndan ilkinji ýadygärlik toy sowgatlary. Minnettar köpde bolan hormatlanýan nikah saýatlaryň adyndan goşurulýan toy sowgatlary owadan ýaşara bagyt getirsin. Dabaram bolsa ýene-de owadan ýürek arzuwlar bilen dowam edýäs. Ama Muratjanyň dabaratnaşýan arzuw aýtjak mehriban agalaryny, ejekelerini, gelnejelerini hemde bilelikde mehriban doganlaryny toy mikrofonda çağırýas. Gelin dabaratnaşýan arzuw aýtjak mehribanlary. Elbette owadan ýaşaran şanyna ýüregiňizde bir ajaýyp arzuwlar besep gelensiňiz dabaramyzyň edili şupurtudunda ana şol arzuwlaryňyzy beýan edip bermeňizdi sizden haýyş edýäs. Mehriban agalary, ejekeleri, genejeleri hemde doganlary. Gyzaglar bolsun 2-den 2. Ogullaryň her birisi ner bolsun. Armanyň ne? Bu dünýäde köpelseň esasy zat agydlary bir bolsun. Bulan bar bolar gider kem-kemden irentekler bu barada oylanmak. İlkinci toz çyn söýgüniň saglygyna. Ýaşasyn dünýäde söýüp eýlenmek. Mehriban agalary, ejekeleri, gelnejeler hemde doganlar gelin. Arzuw aýdýas toy gutlaýas. Entek dabaramyzyň dowamynda arzuw aýtjak mehmanlarymyzyň sany diýsen kän. Olaryň baryny äli sözgedek bermeli, arzuwlaryny dinlemeli. Şoň üçin wagt almanjyk mümkin bolsa, arzuw aýtsa hormatlanýan mehribanlary toy gutlasa. Gelin mehriban agalary, ejekeleri, gelnejeleri hemde arzuw aýtjak doganlary
Gelin. Dostuna. Salam, toy öýlen mehmanlar. Unha hemmeňizi ma'lum bolşýaly. Ahmurad agam öýüne uly toy uldawara. Muňam sebäpgäri körbe ýurjym. Amamradyn. Bagt toy, durmuş toy. Goý maşgalamyzda ýene bir maşgala. Şu maşgala eltim altyna hyzmat bersin, bagtyna gowansyn. Çemen näde bagtly bol. Ine bugün Doganım Aman Murad'ın en şatlykly pursatda toy gününi ötür. Şu hemmeňiziň iştäňiz açyk bolsun. Filak geleniňizde sag bolun. Iýbiçi oturmaly. Şu Aman Murad goşulanyň bilen goşagarry. Altından bagtdan tagt dilen. Agdy bir gelecekde bir in görüldeli maşgala bolup ýetişmeňizi arzu edin. Doganım Aman Murad, şundan söýläp gelmedi olacak çemen bagtly bolun. Bagtly durmuşda ýaşaň çemeniň öýmede aýagy düşdün, hyzmat öýürsün. Aman Murad, çemen bagtly bolun. Çemen öýmede aýagy düşdün. Ýurjym Aman Murad, ertiden başlap eltimiz olacak çemen bagtly bolun. Bagtly ýaşaň. Yaşlar bagtly bolun, bir ömür bagtly durmuşda agzyr ýaşaň. Sağ olun. Ýurjym Aman Murad, şuna şeýle eltim boljak çemen bagtly bolun, öýmede aýagyň düşdü. Sowadym. Agat çemen näde bagtly bolun. Aman Murad ağa çemen gelece bagtly bol. Sowadym. Ana Gülistandan mı? Gelin. Ardu açık mehribanları. Gelin bastına. Aman Murad, bagtly bolun. Allahan pes günüşler ýaly bolsun. Aman çygaga bagtly bol. Minnettar. Bastına. Sağ olun. Men hem Dogam Aman Murad'ın bugünkü bagt toy bilen gyzgynmytluyum. Goşulanyň bilen goşagarra. Gelen geliniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Minnettar. Yine dardy wadiýas bastına. Sağ ol, Ýurjym Aman Murad bilen çemen bagtly bolun. Geleniň aýagyň düşdü. Tamam, gel. Gel. Aman çyktay bagtly bol. Sağ ol Aman Murad, geliniň bilen bagtly bol. Goşulanyň goşagary. Ýurjym Aman Murad, geliniň bilen bagtly bol, hyzmatyňyzy bersin. Minnettar, köp sağ olun, owadan arzular hasyl bolsun, arzu eden mehribanlarynyň adyndan ýadygarlyk toy sowatlary. Şowgyly saatlar bilen başdyna. Anahada davaranda odan fırsatları. Odan yaşar bireklerini, nikah ediklerini de kıyarları. Odan yaşar bağıtı olan bağıtı yar olun.
Gelecek nesillerimize wepalylyk, agdy birlik nusgasy bolan söýgüňiz pek, nikahyňyz ýekeçäk bolsun. Köp sag bolun, bagtly bolun. Ana nowata dabaramdy. Dabaratnaşýan, hormatlanýan klassdaşlarynyň owadan arzulary bilen dowam edýär. Şol sanda mehriban mugallimlaryny hem bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Gelen dabaratnaşýan, ama muratçany hormatlanýan klassdaş ýoldaşlary. Hem de mehriban mugallimlary. Gelin. Sizi görsem çağırma dolanýan klassdaş oglanlar, klassdaş gyýdlar. Ýatlanymda begenýän hem begelýän klassdaş oglanlar, klassdaş gyýdlar. Gelin. Hormatlanýan mehriban mugallimler hem de klassdaş ýoldaşlary. Gelin hormatlanýan mugallimler hem de klassdaş ýoldaşlary. Adam başlap öwretdiňiz bar zady bilemetes nedir? Adam zürýady. Okumak, öwrenmek hem meň murady. Mehriban hem edil mugallimlerim. Gelin. Hoş gördük baştana. Assalamu alaikum hormatly satanyň mihmanlary. Ine şun biziň etramyzda Akmurad ağaň döwletli maşgalatyna uly dabara uly şowkun uly toy. Onuň sebäpkärini okuwçymyz Amamrat özüniň köňül beren gyýdyny alyp bütün ağayın doğanlarına stans besler, mugallimler, klassdaşlar, dostyarlar, gullukdaşlar çağırıp ine uly dabaraly toy berip otyr toylar gutly mübarek bolsun. Geliniň goşagyna garasyn. Owa, uzak ömür sürüp agtyk çowluklara gonyp uzak ýaşamak nasip etsin. Owa, mudama ilimizde şunyan toylar köp bolsun, toylar toýulsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Sağ olun, okuwçym Amamrat Çemen menen bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşaň, ejeňe hyzmaty buyursun. Sağ olun. Klassdaş bagtly bolun. Klassdaş Çemen gyzy bilen bir ömür bagtly ýaşaň, başgalaňyzda diňe bagat höküm sürtün, altynnaýdy, saňa da körpe gelniň aýagy düşdün. Klassdaş bagtly. Amamrat dost, bagtly ol, bagtly ýaşa. Mudam güler ýüzüň solmasyn. Gelin öýüňize aýagy düşdün. Gelilmet goglalaryň adynan, Jeyhunyň, Osmanyň adynan gyzygyny gutlaýan. Güler ýüzüň solmasyn dost. Janyň sag bolsun. Klassdaşlaryň adynan kiçirak sowgadymyz we goşulmagysyň. Klassdaşym Amamrat saýlap seýen ýaryň bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Öňüňde hemişe toy dik geler, güler ýüzüňem hiç wagt olmasyn. Klassdaşym Amamrat bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Minnettar köp sag bolan owdan arzular hasyl bolsun, janyňa sag bolsun. Hana üýüşüp bir ýadyary suratlar çýap. Mugallimler hem de klassdaşlar. Baştana ýürüýte toýun hyzmatynda belli tanymal, berde fotograf hyzmat edýär. Köptäwolun klassdaşlaryň adyndan goşurylan toy sowgatlary toýlaryna gaýtsyn. Dabaramydan başga ahmanlaryň adyndan mehriban mugallimlaryny goşurylýan toy serpaýlary bolsa, serpaýlaryň düşümleti bolsun. Köptäwolun endi wagta dabaramdy şu günki dabaratnaşýan kejebe toy mekanynyň töwerini bedeýän hormatlanýan gudaly mehmanlarymyzyň owadan arzulary bilen dowam edýäs. Gelin. Çemen gyýdyň mehribanlarynyň ählejetini bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Hormatlanýan gudaly mehmanlar. Gelin. Bagtly bolmak üçin doglan adam. Bagtyar ýollara ursun goý qadam. Süýjülükde gatnaşalyň elmadam. Owal ahir göz ýetmejek ýoldalar, täze garandaşlar, täze gudalar. Gelin hormatlanýan gudaly mehmanlar. Çemen gyýdyň mehribanlarynyň ählejetini bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Elbetde odan ýaşaran şanana ýüregiňde bir ajaýyp arzular besäp gelen dabaramyzyň suportudanda şol arzularyňy beýan etseňiz, toýlaryny gutlasaňyz, özleriňiziň owadan arzularyňyz bilen gele hormatlanýan
Gudaly mehmanlar. Gelin baştına. Mehriban doğuncum Çemencan. Taylap geçen yarın ile bağıtlı ol, emeşe bağıtlı durmuştu yaşa. Yine tam eden hizmetin gaylarına de. Bağıtlı ol. Ağladım Çemen bağıtlı ol. Çemenceke bağıtlı ol. Ecekem Çemen bağıtlı ol. Bağıtlı adam ödümü gel odan ol. Doğanım Çemencan bağıtlı bol gelen yerine ayağın düşsün hizmetin uyursun. Giyevimiz bilen ağzı bir durmuşta bağıtlı olup yaşamanızı arzu edin. Çemennayda bağıtlı ol. Çemennayda bağıtlı ol savgadım mı? Sağ olun doğuncum. Bağıtlı bol gelen yerine ayağın üstün. Savgadım mı? Minnettar. Köp sağ olun owadan arzulardan sonra hormatlanan gudaly mehmanlaryň adyndan ýadygerlik toý sowgatlary. Minnettar, köp sağ olun. Hormatlanan gudaly mehmanlaryň adyndan goşurulýan we goşuryljak toý sowgatlary owadan ýaşaran bagtly günleriniň baky saýady bolsun. Köp sağ olun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar dawaramyzyň şu purtodanda biziň aramyzdan wagtyndan ýergiden Amamratçanyň merhum hyblysy Akmara dağımda hatırasına ehliğiniz 1 minut ör tarafta maşlık etmenizi sizlerine haşit ediyoruz. Sen gittin, gün geçti, aylar aylandı. Kalbime yeni bir arman aylandı. Bağıtlı gününde baş egeyen sana. Ediz kıvılam, sensiz toyum toylandı. Köp sağ olun. Minnettar, merhum seyran üçün canın sağ olsun, ömrüňiz ýada bolsun. Gamxana öwürme atla başyňy, geljek hakda, döwür hakda pikir et. Gyýylsakda geçenleriň ýoklugyna, dirileriň bardygyna şükür et. Şu wagt ne? Şu wagt ne? Dawaratnaşya Amamratçany hormatlanýan kärdeş ýoldaşlarynyň owadan arzulary bilen dowam edýäs. Kany gelin, ýigitler. Owadan ýaşaran şanyna, ýüreklerden gaýnap çoşýan ajaýyp arzular bilen bularyň şu günki tutýan bagy toýuny gutlaýsaňyz. Mümkin bolsa gelin. Dawaratnaşyan arzu etjek hormatlanýan kärdeş ýoldaşlary. Ogul bilen arkalydyr ojoklar, gulpaklyjak ýyllar bilen baý bolan, bir-birige aýna bolan dünýäde, halalykda bir-birige taý bolan. Gelin hormatlanýan dawaratnaşyan kärdeş ýoldaşlar toýgutlaýas, arzu edýäs. Edil häzir hormatlanýan kärdeşleri arzularyny beýan edenden soňra dawaramyzy joşguly aydymlar saatlar ýanglanar. Ähli jamiat bolsa üýşüp joşup tant ederiz. Gelin, gelin. Ýigitler. Gelin. Amamratçany hormatlanýan kärdeşleri başdyna. Amancan toylaň toýulaşsyn, toylaň başlaňjy bolsun. Allahjan öýgüde mudama toý dikkeleli, toýuň dowam bolsun. Aman dost batlı ol. Aman dost batlı ol. Öýüňe toý dikkeleli. Çıkarmam aman batlı ol Allahjan. Goşarym bilen goşar. Medeniýet bilen Allahyň urun adynam gutlaýan.
Amançık, bahtlı ol. Canım tağ olun. İnnikil ne deyip bada oğul kıyıl toyuna. Ne deyip bada gelin. Aman dost, bahtlı ol. Aman Murat, bahtlı ol. Can toyunun oğlum. Aman Murat, bahtlı ol. Koşlanın koşarı. İsteslen adına mı soğudumuza? Minnettar istesen adından yadigarı toy togotları. Minnettar köp sağ olun. Goşurlayan toy togotları, togotların düşünmesi olsun. Ana nokta davaramdan şu portodanda aydıran azayip arzuların hatırlı bolmak üçün, oğudan yaşaran baktı üçün, baktı gelecek üçün davaramız has hem sağlandırak, şoğularak geçmek üçün gedek bizim meşhur aydım çiğmet edil begeldiği ve geçireye tanıtım eylemi ihmalların, ehlicesini ulu hürmetleri bilen tanıt meydan şamda şariyat, edil begeldiği devam ediyor başlığını. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Toylaştın odan yaşamın batlı olsun. Batlı ol, batlı yaşa, odan yaşa. Oğul idin kem olsun. İnemos ehli tansi min mehmanlarıma tans meydan şamına teklif ediyen hem cemiyet tans hediyen şahatlan yaz bilelikte. Ol ödülün adın heme, adın heme. Hemeceğime dans ediyoruz malatsı. Bir iki var. Sağ. Sağ sağ.
Atsı bir iki yıllar. Son iki. Hadi kral taşlar, bu dolu mihmanlar. Ekleyeceğim ve sansiydiyen. Son. Bir iki yıllar. başını hatırım attı. Toy mekanileri yok orada. Son ki. Assalam xush omadin, nabzni kar salomatin, kay bozini omadin, ey bachcha xush omadin. Assalam xush omadin, nabzni kar salomatin, kay bozini omadin, ey bachcha xush omadin.
başımni qatirib o'tdi. Berekalla soz. Tak çıkıt, yine soz ki. Hani kılataslar ileri yukarıda. Soz ki. Yeah. Berekalla. Tak çık. Soz. Soz. Yine. Yadımını del ileri yukarıda. Sağ. Apa kuyunu geyip geliyor eyvallah. Yarasık durinin ey maşallah. Ödüsüyle vur sana eyvallah. Görürsün gelip ölüp var ya. Sağ. Sağ. Dayım ağalam başları 18'dir yaşları doğdum bana dam ayda. Bir vurtuma Dubai'da bir vurtumun şutayda. Yattın ayıkta bana taraf bakayda. Doğdu uymanları duyar benimki maşallah. Tüçün şerin şekersin dinemin ki valla. Bir vurtuma Dubai'da bir vurtumun şutayda. Yattın ayıkta bana taraf bakayda. Tak çıkıdın. Maşallah. Yakar ol nedim, o da tır ol nedim. Nefkeresme bile ağlarım dilin canı. Yakar nedim, o da tır ol nedim. Nefkeresme bile vakalına canı. Bak duyup geyikler eyvallah. Yarasık durinin ey maşallah. Ödüsüyle vur sana eyvallah. Görürsüm gelip ölüp var ya. Şadiyansa devam edin. Son ki işte. Yine. Berekalla. Allah ya baba. Selam aleyk ya baba. Allah ya baba. Selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba. Venci Kanzur ya baba. Allah ya baba. Selam aleyk ya baba. Allah ya baba. Selam aleyk ya baba. Sidi Manzur ya baba. Venci Kanzur ya baba. Ya baba. Son ki. İleri yukarıda. Tak çıkıdın. Ya baba. Ya baba şu al-Ghabi. Magic insi. Bicik yasi. مش ما في ليدي ما لا في قلبي دخلي خالدي الله يا بابا
selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selam aleyk ya baba. Sidi Mansur ya baba, Venci Kansur ya baba. Ya baba, berekallah. Nay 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 nay. Toy mekan ileri yukarıda. Son ki. Şamanatı. Son, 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 son. Desan Studio. Sağ ol. Berekallah. Yok de başka hiç kimse. Yok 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 deme. Ne haller değildir bilsen. Bir zor zor bana gelse yarım canım dese. Çok zor zor bana neler çektiğim belersen. Bir zor zor bana. Rinna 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 rin. Siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rinna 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 rin. Rinna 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 rin. Siyah düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Rinna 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 rin. Son. Tak. İleri yok orada. Hadi oyna. Yine. Haydi yürürme, valdi sözlerime, ödünü bağlayan karıta gözüme. Hey haydi yürürme, valdi sözlerime, ödünü bağlayan karıta gözüme. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Çak çık tak çık. Nay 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 nay. Haydi yürürme, valdi sözlerime, ödünü bağlayan harita gözüme. Hey haydi yürürme, valdi sözlerime, ödünü bağlayan harita gözüme. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Sen söylerim gerigim, bana nay nay nay. Yüreğime yüreğime vereyim, baktım seninle göreyim. Çak çık. İleri yukarıda. Hani? Bu da onun ihmalları. İleri yukarıda. Son ki. Tak çık. Tak çık. Toy mekan ileri yukarıda. Son son. Tak çık. Tak çık. Tak çık.
Sağ. Hani aman Muratcan için ileri yukarıda devam edin. Ekle ağayın karnına sarı. Hani sağ.
Bir iki yine Şadiyansın. Ana devam edin. Hani iyi sesler elleri yukarıda. Kardeşleri. Elleri yukarıda devam edin. Şatıkcan devam edin sen için. Elleri yukarıda hemmeşemiz. O şıkıyı kıyım bana. Anne. Malakat Menge vermegin jarahat Sadık sen için devam ediyorsun. Elleri yok orada. Sağ Gözüm zülfü zerde hayallerde Saçları enverdir şemallerde İki yüzü kızargen Uyelgeniden Yürek yine mazaflarda Harfinin boyda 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 Mayseler açıldı mülayim oyda Keçersa oynatmış sadırning toyida Gözlerim çaknaydı muhabbet güyda Anne! Malahat Malahat Menge vermegin jarahat Yüreğimni davasiye Malahat Malahat Sen bittesen daraxta olmasan şandısam alavsan başımga bala sen üçün uyalma Sindirdin beni uyalma Arının boyda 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 Mayseler açıldı mülayim oyda Keçersa oynapmış sadırni toyda Gözlerim çaknaydı muhabbet güyda Bir iki Malahat Malahat Menge vermegin jarahat Yüreğimni davasiye Malahat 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 Gözlerimni karasiye Malahat Malahat Bir iki Dana dum tak taka dum tak taka dum tak taka Давай, давай
Dans ediyen oğlan oyunlar için diskotechno aydım tansamına devam ediyor. Ночное движение. Берекела. Давай. Son, iki. Yine. Ana. Oyna. Yine. Sağ. Sağla oyna. Ana ileri yok orada, ileri yok orada. Yine. Давай, давай. Let's go. Давай, давай. İleri yok orta. Wow, wow. Давай, давай. Sağ, sağ. Wow, wow. Oyna, oyna. Yine. Давай, давай, давай. Во, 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 во. Давай, давай. Elbette. Destan Studio. Birlikte devam edin. Gülüyorum anını katula katula. Sütümü geçiremedim karına. Geliyorum anamı katula katula. Bir sütümü geçiremedim karına. Daha yine vermedin ağzın faili vermeysu. Ula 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 sen fikir bile etmeysu. Ula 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 elimle terk etsu. Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle. Nerede eskiden bir erkek bir anda oldu nereden ki. Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle. Nerede eskiden bir erkek bir anda oldu nereden ki. Çok karına. Geliyorum anı katula katula. Bir sütümü geçiremedim karına. Geliyorum anı katula katula. Bir sütümü geçiremedim karına. Daha yine vermedin ağzın faili vermeysu. Ula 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 sen fikir bile etmeysu. Ula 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 elimle terk etsu. Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle. Nerede eskiden bir erkek bir anda oldu nereden ki. Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle. Nerede eskiden bir erkek bir anda oldu nereden ki. Bir iki lan. Yine. Toy mekan ileri yok orada. Yine. Sol. Sol. An devam edeceğiz. Aytayalım. Bloktan kılı ne elim olmuyor. Sol. Olmuyor. Bloktan kılı ne elim olmuyor. Давай, давай.
Derlere kıygar yıkılıp büm Yazdayı koy Aladan ucuyum Blokta akıla ne illik olma Olma Valentler ne illik olma Hani kardeşler istesin Elleri korumak elleri yok artık Malasın Yine Yürütün. Sanlıcan için devam edeceğiz. Elleri yok orada. Şanlı Pelvan senin için devam edeceğiz. Elleri yok orada. Nasıl? Konya. Yine. Hani eller yok artık. Спасибо. İşçiler молодцы. Kardeşler молодцы. Elleri yukarıda. Спасибо. Ay pap. Minnettar köp sağ olun, şanıňyz sağ bolsun, mertebeňiz belent bolsun. Minnettar. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe her günümüz şular ýaly ajaýyp toylara, bayramlara beslenýär, şeýle ajaýyp toylarda bolsa, hormatlanan mehmanlar sizin paýňyzda şeýdip joşup tant edäýmekçi. Şonuň üçin ähli tans oýnarlara ödümden minnetdarlygymyzy bildirýäs. Minnettar, köp sağ bolun, janyňyz sağ bolsun. Minnettar. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, dabaramyzy ýene-de owadan arzuwlar bilen dowam edýäs. Dabara atnaşýan Amamratçanyň hormatlanan mehriban daýdalaryny, ýegenlerini hemde çykanlaryny bilelikde toy mikrofonda çağırýas. Gelin. Dabara atnaşýan arzuw aýtjak mehriban daýdalary, ýegenleri hemde çykanlary. Özleriňiziň
Eň bir ajaýyp owadan ýürek arzuwlaryny bilen bagtyar ýaşlaryň şuňky tutýan bagyt oýuny gutlap bermeňdi sizden haýyş edýäs. Gelin. Gelin hormatlanýan mehriban daýlary, daýdalary, ýegenler hemde ardy açak mehriban çykanlary. Goý toýlar köp bolsun küren ilimde. Adyň toyuň bilen jahana dolsun. Şat günler insanyň belentegidir. Toy tutuň, sehelçe bahana bolsa. Amma Muratçanyň mehriban daýlaryny, daýdalaryny, ýegenlerini hemde çykanlaryny toy mikrofonda çağırýas. Hany gelin. Ardy açak mehribanlary gelin toy gutlaýas başdyna. Yegenim ana Murat. Yegenim olacak çemen batly bolun, batly ýaşaň. Emese agdy bir ýaşaň. Daimcan aman Murat, bagyt toyuň bilen gutlaýan. Şu altyn aýdamyň etebini aýa gelnemizin göreljesini alyp, şuya geliniň aýagy düşmegine arzu edýän. Allahjan bagyt size gülüp baksyn. Altın doğuncum toyun kutlu olsun. Aman Murat, baklı olun, baklı yaşa. Altın doğanım, toyunuz kutlu olsun daim. Aman Murat yegen, gelinin bile baklı yaşa. Baklı olun. Aman Murat yegen baklı olun. Burcumu korkup olun. Altın yegen toyunuz kutlu olsun. Gelininizin ayağı düşsün, elmi damı şuraya toy dik geleyli. Toyluğunuz toyulursun. Geçeki toyun kutlu olsun. Körp oğlun bağıtlı olsun. Gelinin ayağı düşsün. Aman Murat çemen bağıtlı olun. Haydi elin çek. Nar ağacın düğmen, üç doğanın birmen. Tanamasanız tanak koyun, Taçmira pelvanın kıyırmen. Çıkan bağıtlı ol, gelin ayağı çıksın. Ecekeme de soğudum ben. Altın eceke, Halcan ağamın en ulu kıydı. O çağacığını örpati. Bağıtı olsun çağacıkların, bağıtını olsun. Sağ olun. Altın eceke. Gelin ayağı düşsün, hizmeti versin. Soğudum da. Bağıtlı olsun. Altın çıkan gelin ayağı düşsün. Aman Murat, çemen bağıtlı ol. Ecekemin ayağın düşsün. Gelin. Minnettar köp sağ olun, owadan arzuwlar hasyl bolsun. Mehribanlaryň adyndan ýadygarlyk toy sowgatlary. Hany kimselerden kimseye kimse hakkam. Mehribanlaryň adyndan ýara sowgatlar goşurdy. Kimse alasyn. Kimseye kimse hakkam. Bravo, malasy. Janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun.
Minnettar. Köp sağ olun. Stop. Oldu. Köp sağ olun. Mehribanlaryň adyndan gowşurlayan toý togwatlary gutly bolsun, gutly märak bolsun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, arzuwayda mehribanlaryň adyndan hormatlanýan nikah saýatlaryna ýarys togwatlary gowşurylypdyr. Özüm hem duymadım gowşurlaryny. Ýöne ýarysda yigitler üçin çykdy. Berekallah yigitler, janyňyz sag bolsun. Gıyllar size ruhtan düşmeyen size de entek durmuşdu. Has hem yukarı sülükleri tüysürükten arzu ediyaz. Janyňyz sag bolsun, mertebeňiz belent bolsun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, anhada da baramyzyň owadan pursatlarynda, da baramyzyň şu pursatynda da baratnaşýan mehmanlarymyza bir-birinden süýji, tagamly, nagarla çekilýär. İşleňiz açyk bolsun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, da baramyzy şu pursatynda arzulardan bir azajyk sowalýas. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, şu davramda atnaşýan, ama Muratjany hormatlanýan kärdeşleriň adyndan 50 manat sowgat bar. Size de kiçijek sorag bar. Şu soragyň jogabyny tapanada kärdeş ýoldaşlaryň adyndan, Etandan hem Şaltykçanyň adyndan 50 manat sowgat bar diýerler. Sorag şeýlere. Ediz adamlar, önsörýäs, dinleýäs. Hemmäm diýerlerinde geçýäs. Toy etmek üçin näme gerek? Gysgaçyk sorag. Jogabym gysgaçyk. Kim bilseler? Har kim bilse arkaýyn gelýäs, aýdýas, hemde sowgat alýas. Yok, ola da. Ayt. Sen şula olanjyga men bilen bir gedek bir ýerlerde toýda bolup mykanyň. Ana kardeşler. Öýdüň aýtsa, toý etmek üçin näme gerek? Sebäp gerek. Ana. Bravo, malatsy. Janyňyz sag bolsun. Hany? Ana kardeşleri. Kardeşler, Şatlykçan. Bardamy? Sowgadan beri 50 manat sowgat. Kardeşlerin adyndan, owa kardeşlerin adyndan. Yo saňa däl, sen bäri bermeli. Soragyň jogabyny bildi. Häzir alarsyň jigin. Janyňyz sag bolsun. Ömrüňde uzak bolsun. Ediz adamlar, hormatly mehmanlar, da baramyz ýene de owadan arzular bilen dowam edýäs. Ähli jamy ýerlerimize geçýäs, sahnany giňeldýäs. Hani sahnany giňeldýäs. Ha? Ýa sen diýdiň ha? Oyun oynaly 50 manat sowgat bar diýdiň. Ana şol oyunyň jogabyny bildiler. Ya öýdüňmi habaryň ýokmy ya? Yo pul gerek däl, ýa jogabyny bildi. Variantlar kändir ýöne. Toy etmek üçin sebäp gerek diýdi. Dogurdamy? Sen hem tamada. Seldem? Kardeşim bakanlarla kim bildi geldi. Ana şu olancık ana berýäs. Bravo. Kardeşler janyňa sag bolsun, Şatlykçan, ömrüň uzak bolsun. Toýa çykdyňmy ýa goýdyňmy? Talant we klient ýokmy? Janyň sag bolsun, minnettar. Bravo, malatsy. Hemmäm ýerlerinde geçýäs. Dawaramyzy, şu dawara atnaşýan hormatlanýan mehmanlarymyzyň owadan arzular bilen dowam edýäs. Dawara atnaşýan hormatlanýan mehmanlarymyzyň biri bolan degen jamydy hemde geregi ulu hormatlar bilen toy mikrofonda çagyrýas. Gelin, hormatlanýan mehmanlar. Degen jagy hemde gerek toy mikrofonu sizden hyzmatyňyza. Hani gelin.